Soňra hormatly prezidentimiz Uganda Respublikasynyň premier ministri Robin Nabanja bilen duşdy. Döwlet başdanymyz belent mertebeli mihmany mähirli mübarekläp, awada milli siýasatçylyk dowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň we ýurdumyzyň bilelikde guramagyna geçirilýän halkara foruma gatnaşýanlygy üçin minnetdarlygyny beýan etdi. We onuň şu gezekki saparynyň Türkmenistan bilen Uganda Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň taryhyna täze sakypany açyklygyna ynam bildirdi. Uganda Respublikasynyň hökümetiniň ýol başçysy mihmansyýer türkmen topragyna mähirli kabul edilenligi üçin hoşallygyny beýan edip, ýokary derejedäki wekilçilikli forumyň Türkmenistana geçirilmeginiň halkara derejesinde durnukly ösüşi üpçün etmäge we özara baglanyşygy berkitmäge ýurdumyzda aýratyn üns berilýänliginiň suwutnamasydygyny bellidi. Bellenilýär Türkmenistan Afrika täwitiniň ýurtlary bilen gatnaşyklary ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýär. Bu abatda ýurdumyz Uganda Respublikasy bilen siýasy, diplomatik, sogda ykdysady, energetika, oba hojalyk, medeni ynsanperwer, şeýle-de beýleki orlarda hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň mümkinçiliklerini seretmäge taýardyr. Biz köp taraply hyzmatdaşlygyň, hususan Birleşen Milletler Guramasy ýaly awraýly halkara guramalarynyň çäklerinde hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmegini gollaýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we şu saparyň çäklerini Türkmenistanyň ýeten derejesi, energetika, gaz, himiýa we beýleki senagat orlaryna gazanan üstünlikleri bilen tanışmaga mümkinçiligiň boljakdygyny bellidi. Şeýle-de döwlet başdanymyz geljekde özara bähbitli hyzmatdaşlygy ýola goýmak boýunça Ugandanyň anyk teklipleri bolan ýagdaýynda ýurdumyzyň olary gollamaga taýardygyny beýan etdi. Netijeli geçen duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we belent mertebeli mihman şuňky gepleşikleriň Türkmenistan bilen Uganda Respublikasynyň arasynda gatnaşyklary ösdürmek üçin berk binýat döretjekdigine ynam bildirip, birek berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.